Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız şeyle soraptır. Özünün maşgalası bilen işlemek isleyenligini, belli işlerde maşgalasını işletmek isleyenligini ve başka yurda gitmek isleyenligini aydıptır. Ve sonra onun sonunda şunu deyiptir. Sonra onun cem hükmünde dinimizde ayalın işleme haram mı deyip soraptır. Bu sorunun cevabı musulman doğanlar İslam'a göre zenen maşgalan işlemegine, kazanç etmegine ruhsat beriliye. Emma şertleri var. Eğer şol şertler yerine getirilse işleme halal, emma İslam'ın koyun şertlerini yerine getirmese haram oluyor. Neymiş o şertler? Birinci şerti musulman doğanlar hicaplı, cilbaplı bolmağı. İslam dinimiz zenan maşgala boydun başına örtülmeyi farz ediptir. Kesekine mahramların önüne saçının yekece tarini açmağına ruhsat verilmeye. Ve elhamdülillah Atava ve Türkmenler İslam'ı kabul edenden barik şu meselede kaim durupturlar, berk durupturlar. Namus meselesinde, hicap meselesinde, örtülmek meselesinde. Ta ki komünizm, ateizm bizim yurdumuza hakim bolyan dövrüne çenni, basıp alan dövrüne çenni Türkmenler berk duruptur. Hatta 50. 60. yılların ahirine çenni has bekerak duranlıklarını biz näme kitaplardan bilýäs. Türkmen ýalykdandyr denani. Üstesinden kıyınçlanıptır, üstesinden yaşmakla yüzünü yapıptır. Hatta näme käbir gelinler ki özümüz şayat bolduk. Gaýnatasından değil, gaýnynyň hem ýaşynyp gezýär. Gaýnynesinden hem ýaşynyp gezýärdi. Häzirem belki bar azam bolsa. Üstünden käbir näme denanlarymyz projek atylýardy. Bu döwürde ýitip ýok bolup barýar. Özüm şayat boldum. Bir denan maşgala bardy, ýaşy ulu yaşta 70'i geçen, şonda da ta ölýänçe başından projegini ayırmadı. Şol bizim asıl o Türkmenlerimiz var ana şolardan. Demek bizim ata ve musulman doğanlar şu mesele berk durupdur, gaim durupdur. Allah ve Resulünün buyruğuna eğerip ata babalarımız näme zenanlarını şu görünüşde giyindiripdirler. Zenanlarımız şu görünüşde giyinipdir. Yani bize bir yat zat del bul. Ama bu döwürde biz gowşadyk. Erkeklerimiz gowşady, erkek gowşasa ayal gowşaya, ayal gowşasa ýene çağa terbiyesi gowşaya şeýle bir-birine zynjyrlama. O demek musulman doğanlar näme? Birinci şert hicaplı, cilbaplı bolmaly. Okuwda, işte, nirde bolsa bolsun, gyýyz gelin tapawdy ýok, ýaşuly ýaş kişi tapawdy ýok. Öýüniň daşyna çykdymy, nä mahramyň öňünde zenan maşgala doly, hicaply, cilbaply görnüşde bolmaly. Men plan okuwa girjek, ýa-da işe girjek, ýöne hicaply okuwa işe alan oklar. O ýaşmaklygy ýaşly işe alan oklar diýip hijabyny çykarmaklygy haramdyr musulman doganlar. Allah we Resulüni gowwarýan, kalbyna iman orlaşan, öz däwine desturuna bagly bolan hiç bir musulman zenan iş okuw birdat diýip bahanadan hijabyny cilbabyny çykarmaly däl. Hatta dünýäni berselerim ola iş eken, dünýäni berselerim şu dünýäň altyny puluny öňüne dökselerim hijabyny çykarmaly däl. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Ahzab surasynda 59-njy ayetinde aýdýar: Ya eyyuhan nebiyyu kul li azwajika ve banatika ve nisa'il mu'minina yudnina aleyhinne min jalabibihinne. Ey peygamber diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yüzlenip aýdýar. Ayallarına, gyýzlaryna, mu'minlerin, musulmanların ayallarına aýt diye. En pek zenanlar peygamberin ayallary, ondan soň onun gyýzlary. Ondan soň şu döwürde şu ayet inen wagtynda mu'mine ayallar kimdi? Sahabalaryň ayalları, yani sahaba zenanlardy. Birinci nesil musulmanlar in kalplar in pek
arasda İslami gösgönü musulmançylyk gösgönü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öz ağzından eşitip öwrenen insanlar. Allah Teala şolara näme buyurupdyr musulman doganlar? Şolara we ondan sonraki gelecek iman eden zananlara. Ey Peygamber, ayallarına, kıyılarına, mümin musulmanların ayallarına ait taşarik çıkanlarına yudnina aleyhinne min celabibihinne. Taşarik çıkanlarına üstki egin başının üstüne cilbaplarını alıp çıksınlar, giyip çıksınlar. Yani taşarik çıkanlarına koynaklarının üstünden cilbaplarını giyip çıksınlar diye. Cilbap näme? Bizimkiler käbir insanlar hijab diýdiňe kellejigini ýapýar, şoňa hijab diýip düşünýär. İslam diňe kelläň ýapmaklyk buýranok. Kim islam diňe kelläň şey diýip ýapmaly pikir edýän bolsa, hijab diýilene diňe kellesini ýapylýan ýalyk gözüne gelýän bolsa, ol Allah Taala'nın dinine, Kur'anyna buýran hijaby däl, ýalňyş düşünýärsiňiz oňasy. Allah Taala diňe kelläň örtmekli buýranok musulmanlar. Hijab diýmek islama göre tutuş boýdan başyna örtülmekligi diýilýär. Şol hijab. Allah Taala'nın buyuran hijabyny düşünmeýänlikler üçin şuň kowunna käbir zenanlar peýda boldy. Kellesini ýapyp ondan aşağı dar, kellesi ýapyp ondan aşağı balakly, kellesi ýapyp ondan aşagdaky her hile gedip käfir zenanlara meňzep duran eşik geyip şuňa meňzeş edip ýörenler. Bular islamyň buyuran hijabyny, Allah Taala'nın buyuran hijabyny düşünmedik insanlar. Allah olara hidayet etsin. Allah Taala diňe kelläňizi ýapdyrok, hijab diňe kelläň saçyny örtmek däl. Hijab boydan başyna bedenini tutuş örtmekle hijab diýilýär. Ve Allah Teala şol ayette cilbab kelimesini getirýär. Yudnina aleyhinne min celabibihinne. Cilbab näme? Adati koýnagyň üstünden giyilýän, boydan başyna siratini, bedenini dolu örtýän giyin koýnagy cilbab diýilýär. Yani zenan maskala bedenini örtýän bir gat koýnak bilen öýde giyýän koýnak bilen daşaryk çykmaly. Daşaryk çykanda giyýän koýnak bolmaly giyin. Kaptallar giyin, beden boynu siratini belletmeyen, musulman zenanın libasında bolmaly şertler atly dersimizde giňişlerini düşündürdük delilleri bilen. Cilbaply bolmaly. Şoňa cilbap diýilýär. Diýmek näme musulman doganlar birinji şerti musulman zenan okuwa işe gitjek bolsa, öýden daşaryk çykjak bolsa, hijably, cilbaply bolmaly. İkinji şerti musulman doganlar işlejek yerine kesekine mahram erkekler bilen ikiçak yekelikte galyan bolmaly däldir. Sebäbi İslamda halwat haramdır. Halwat näme käbiler diýmek mümkin, näme diýäňiz halwat birinji gede eşitýär diýmek mümkin. Halwat diýänimiz musulman doganlar biri-birine näme mahram bolan, ýani biri-birine nikah düşýän zenan erkegiň bir ýerde yekelikte galmagdyr. Mysal üçin ofisde işleýärler. Bir erkekden bir zenan bir otogda bir yerde iki çak kalyalar. Şuna halwat diýilýär. Ama haçy köplük bolsa, açyk bolsa, her cemaat halynda bolsa, ola ýam halwatdan çykýar. Ama bir yerde iki çak kalyan bolsa, bu halwat bolýar. Halwat musulman doganlar, yani nämehrem zenan bilen tapawudy ýok. Zenan üçin hem erkek üçin hem bir yerde iki çak baş başa kalmak İslam dinimizde haram. Köp kişiler haram diýildiň azyna arak şuňa meňzeşler kellesine. Bu da haram. Bizim üns bermeýän zatlarymyzdan biri, hatta bilmeýän zatlarymyzdan biri. Delili näme? Delil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi. Sahih Buhari ve Sahih Muslim'de geçen ve başka da bu arada kan hadisler var. Gösgönüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ýagdaý bize näme halwati qadağan edýär, haram edýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde bu barada diýär: La yakhluwanna raculun bi imra'atin illa wa ma'aha zu mahram. Erkek kişi ýanyna mahremi bolmayan zenan maşgala bilen bir ýerde iki çak yekelikde galmasyn diýär. Mahram kim? Kim mahram, kim nämahram, onan biz bilemzok. Garym gatym, toýlarymyzam şol sebäpli garym gatym öňbür könadan däpdi, sur hökümine, adat hökümine türkmenle gelýärdi, 3 milionlarda zenan aýra turardy, erkek aýra turardy. Indi garym gatym bolup gitdi. Käbir ýerlerde. Mahram kim? Nämahram kim? Mahram musulman doganlar zenan maşgalan qaqasy, erkek dogony, erkek jigisi, agasy,
plan kakası, daisi, şulara mahrem değil ya, şulara nikah düşmeye. Atası. Bulardan qalan näme bolýar musulmanlygynda, näme mahrem bolýar, nikah düşýän kişiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye erkek kişi yanında mahremi bolmayan zenan maşgala bilen bir ýerde iki çak yekelikde qalmasyn diye. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diye la yakhluwanna raculun bi imra'atin illa kana thalithuhuma ash-şeytan. Erkek kişi näme mahrem zenan bilen erkek kişine mahrem zenan bilen bir yerde iki çak qalmasın. Qallymy diye üçüncüleri şeytandır diye. Sen näçe niýetin gowy bolsa-da, sen 5 wagt namazly bolsaň, zenanam erkegem tapawdy ýok. Sen hajagdyk gelenem bolsaň, sen ahunam bolsaň, işanam bolsaň, seyyidem bolsaň, tapawdy ýok. Kim bolsaň bolay sen. Awliýa da bolsaň, näme mahrem zenan bilen bir yerde iki çak halwatda qalmak bolmaýar. İslam dinimiz şunu haram edipdir. Qalsa diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Üçüncüler şeytandır diye. Böwründen dürtjek, onu bir zat diýdirjek, onu oň gözüne owadannak gorkajak, bunu muň gözüne owadannak gorkajak. Şey dip näme? Şeytan fitne fesada düşürjek. Bir ýerde musulmanlar näme mahrem zenan bilen erkegiň iki çak qalmaklary uly fitne fesada, utanç hayatlyga ýol açýar. O ilki salam verer, sonra ýagdaýyny sorar. Şeýdip musulmanlar erbet batlara sebäp bolup bilýär. Şol sebäpli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme bir-birine näme mahrem bolan zenan erkegiň halwatda, ýani bir ýerde iki çak qalmaklary nämedir? Haram edýär. Alim San'ani rahimahullah Subulus Salam adly eserinde näme mahrem bilen iki çak qalmaklaryň bolmaýandygyny qadaganlygyny habar beren hadisden sonra şeýle diýär. Dallal hadis ala at-tahrim khalwat bil ajnabiyyati wa huwa ijma' diýär. Hadis diýär, näme mahrem zenan bilen iki çak qalmaň haramlygyny aňladýar. Yani bu barada gelen hadisler ve bu meselede icma bardır diýär. Icma näme? Ulamalar bir agzdan kabul eden meselesi şun haramlygyny hiç tartışma, ihtilaf ýok. Demek musulmanlar ikinci şart näme boldy? Halwat bolmaly däl. Näme mahrem özüne näme mahrem erkek bilen bir ýerde iki çak qalmak bolmaýar. Üçüncü şarty musulmanlar, bu da möhüm mesele, biziň içimizde şuna dikkat edilmeýär, gynansak-da işlejek diýip ýa-da okajak diýip mahremsiz ýeke başyna şäher daşyna gitmegi, uzak ýolagçylyga çykmagi, başga welaýata gitmegi, başga ýurda gitmegi haramdyr. İşlejek diýip okuw diýip tapawdy ýok. Ýolagçylyga ýeke başyna mahremsiz çykmak bilen başgalan haramdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de gelen hadisinde şeýle diýär: لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها محرم فقال رجل يا رسول الله إني أريد أن أخرج في جيش كذا وكذا وامرأتي تريد الحج فقال أخرج معها. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye zenan maşgala yanında mahremi bolmasa ýolagçylyga çykmasyn diye. Ünsür musulmanlar zenan maşgala gösgönüje Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem goýdy gadagan edýär. Zenan maşgala yanında mahremi bolmasa ýolagçylyga çykmasyn. Zenan maşgalan yanında mahremi bolmasa onun yanına keseki erkek girmesin diye. Zenan maşgala öýde ýeke başyna oturan bolsa, gyýyz gelin tapawdy ýok, keseki erkek şol öýe näme etmelde? O girmelde yanına barmalda. Bir ýerde bolup bilmeýär. Goňşy bolsun, kim bolsa bolsun. Gaýnaga bolsun, mysal üçin biz ünsürme gaýnagan bir tüýslik ýakyn hasap edilýär-de. Näçe dogonyň agasy jigisi bolsa da gaýnaga näme mahrem. O genneje bilen arkin oturup turuşup dua ýarak bolup bollar, islamy wara haram şulatlar. Hatta aňruji bir islamy wara aňruji erbetlik hasaplanýar şol. Şonu bir sahaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu aýdandan soň, ýani zenan maşgala ýanyna mahrem bolmasa ýolagçylyga çykmasyn, zenan maşgalan ýanyna mahrem bolmasa onuň ýanyna kesek erkek girmesin diýen hadisin aýdandan soňra bir sahaba şeýle diýär:
Ya Resulallah diye men plan goşulum bilen savaşa cihada gitmek için gitmek isteýärdim diye. Adymy yazdırdım diye. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona sahaba devam ediyor. Men plan savaşa cihada gitmek için adymy yazdırdım, gitmek isteýärdim. Emma diye ayalım, zenanam haca gitmek isteýär diye. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona näme diye? Sen ayalyň bilen git diye. Musulman doganlar ayaly ýeke haja goýbermegen bolmaýar. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabany cihatdan alyp galýar. Şeýle möhüm zat kuffara garşy, kafirlere garşy edilen cihatdan, sowuşdan her eskeremete çolup duran wagtlary cihatdan alyp galýar, sen git ayalyň bilen näme bile git haja diye, ýanyna git diye sowuşdan galýar. Yani mesela ne derece ahmiyetliligini sorun. Şonun için musulman doganlar fıkıh kitaplarımızda, hususan Hanefi fıkhımızda, Hanefi mezhebimizde eğer zenan haja gitjek bolsa, tapawdy yok, yaş kişi zenan bolsun, gyýyz bolsun, gelin bolsun, yaş ulu zenan bolsun, haja gitjek bolsa şerti ýanyna mehremi bolmaly. Mehremi bolmasa zenana haja gitmek wajip däl diýil. Bunu sorun musulman doganlar. Yani gözüňize getirin, dünyadaki en pek yer Kabe. Hac Allah Taala'nın farzı, İslam'ın 5 esasından biri. İnsan şunu gowuniyet bilen Allah ibadet maksady bilen gidýär. Şoňa da näme? Ulamamyz näme diýip goýupdyr? Hususan Hanefi mezhebimizde şerti bilen maşgala gitjek bolsa, ýa-ni mehremi bolsun, bolmasa gitmek bolanok diýipdir, wajip däl şol zenana diýipdir. Şuna varada musulman doganlar, gyýyzyny, maşgalany, okuw diýip ýa-da kazanç diýip mehremsiz ýeke başyna başga welaýetlere, şäherdaşyna, daşary ýurtlara uğratmak bolmaýar. Kim uğratmaklyga razy bolýan bolsa, şu deýuslukdyr, beýnamyslykdyr. Okuw meselesinde de şeýle bizde ünsürilmeýär. Ay gyýdym okutjak diýip uğratdym, gyýdymy Ukraina uğratdym, Belarusiýa uğratdym, ay Türk uğratdym, plan ýeri uğratdym diýär. Ýeke başyna mehremi ýok, zady ýok, ýa-ni dogany ýok, jigsi ýok, erkek. Musulman doganlar bolmaýar, haram şol iş. Diploma aljak diýip Allah Taala'nın gazabyna galýaňyz. Okutjak bolsaňyz şoňa görä şertlerini tapmaly. Ýa-ni jigsini uğrat, doganyny uğrat. İkisini bile gidip okar ýalagat. Okutjaň çyn bolsa, şeýde okut. İslamyň şertlerine laýyklykda okut. Emma alýan uğradyan gyýdyň o başga ýurtda ýatyp durup bir näme işläp bir bilen oksan, ýani erkek dogany ýok, jigsi ýok. Edil şoňalyk işlemäge uğradýan ýanasyny başga welaýata, başga şähere, erkege öýüne ýatyr, ogly gyýdy öýüne ýatyr, aýal da şer ýurtda gezip dur. Yani gaty aňruju deýusluk, aňruju beýnamyslyk hokman beýnamyslyk deýusluk diýse bir aňruju bir zina bir zatdyr diýip kelläňde gelmesin musulman doganlar. Ondan bärdäki zatlarym o da deýusluk bolýar, o da beýnamyslyk bolýar. Yani bir erkek üçin gaty pes ýagdaý şol. Erkege öýüne ýurduny ýaty, aýal daşary ýurtda gezip dur. Eklenje diýämiş aýaly. Unsuraly musulman Allah Taala'nın gazabyna galar. Ol gazanyň pullanam haýry gelmez. O halal pulan bolmaýar ol. Bu aglawy bölek hemme zada aýdyp bolanok, aýtmaga çekinýäs, biz daşary ýurtda gezip dur. Özümiz bilýäs näme bilen bolup geçýän, özümiz şaýat bolýas, eşitýäs, kulağymyza gelýär. Elbette gowy özüni saklap arasy gezip duranlar bardyr. Emma musulmanlygyň erwetlige sebäp bolanlar gaty kän. Bir musulmançylykda bir erkek öz zenanasyny daşary uğradýan bolsa ýeke başyna. Hem biliber onda musulmançylykdan, namysdan, ardan nam nişan ýok onda. Baran yerine de gowgazlan seredilmeýär. Aýal ýeke başyna daşary ýurtda işläp duran bolsa, eýýam şoňa baran yerine kişiler hem gowgazlan seretmeýär. Gowy ýeri bolsa-da, arasy ýeri bolsa-da zenanasyny aýalyny gyýdyn ýeke başyna daşary uğratmaz. Dogry şu pikir, dogry pikir. Namusyna gaýym bolan, din imanyna gaýym bolan, gaýratly bolan erkek öz zenanyny daşary ýurtda gyýdyn daşary ýeke başyna uğratmaýar. Müstereli musulmanlar biz hiç kimin bir gowuna degmek ýa kemsetmek netimiz ýok. Bizim haddymyz däl, hakkymyz däl. Emma musulmanlar onlar janymyz ýa görýäs biz gezip bir daşary ýurtda. Nämeler bolup geçýär? Nähil gurrumlar edilýär? Allah'ın razılığı için aydiyat. Musulmanlar şul aydilyan zatlı men şahsi pikirim däl. Sen men iman eden Allah'ımızın, Peygamberimizin, Kur'an'ımızın
Musulmançylyk bunun hökmü şol. Allah Taala'nın emri şol. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu şol. Biz hiç bunu gowuna demek, incitmek niyetimiz yok. Ama hakikatlar acı bolýar. Bir şuratlar aýtmaly, bir şuratlar diýmeli, nasihat etmeli. Bu musulmanlygyň gowunun alamaty däl. Surlap daşar ýurtda aýalygy gezip dur. Mähremsiz. Ol hijab yok, zat yok, garmatym. Ol pikir etmeň, ol başga ýurtda işleýär diýilse, ay işleýär. Başga biriniň el, başga bir erkegiň emriniň aşagyna işleýär. Hyzmatçy ýaly gydyp işle diýerler. Buyruk alýar. O ýöne daşar ýurtda işleýär, plança pul alýar, ol bir näme tarapy, ýumşadyp aýdylýan tarapy. Ama görünmeýän we gurrun edilmeýän taraplary bar. Gep çekip ona erwet gözlerini seyredip erwet sözler diýilýär. Onu aýal belki kakasy bilen ejesi bilen ýolaşyp paýlaşyp bilmeýän, aýdyp bilmeýär. Şonuň üçin musulmanlygyňlar denan maşgalany okuwa, işe, yeke başyna näme ýa-ni mahremy bolmasa ýanyna uğratmak bolmaýa, ýolagçylyga çykmaklygy şäheriň daşyna yeke başyna haramdyr, daşar ýurda haramdyr. Okuwam şeýle. Niyetine açak bolsa bolbersin. Ay ben arassa men özüme gaýym durýan, men berk durýan, näme diýen. Bulan hemmesi ol şahsy pikirdir, duýgulardyr. Şeriat bir hökm goýupdyr. Biz ýaradan Allahymyz bizi bizden gowulýar. Bize näme peýdal, näme ziýanydyny senden menden gowulýar Allah Taala. Bizim içimiz daşymyz bilýär. Allah'ın hökmü şu kıyamada çeni yutkomeýär. O kafir diýär öňkü döwür ogry bar eken, näme eken, o döwür düýel eken, bu mal uçurlyk edilýär, ay näme. Bu zatlar insanyň öz pikiri bu kitapda geçen zatlar. Şul hökmüň zenanyň ýolagçylygy ýeke başyna çykmaly däldiginiň hökmüň asl sebebi ýolagçylyk. Ol urusda uşwa ogry we jumry we ol gurrun ýok. Sebebi näme üçin? Näme üçin zenan maşgala mahremsiz daşar ýurda gitmelde, ýolagçylyga gitmelde? Sebebi näme? Sebebi şu ýolagçylyk. Şu ýolagçylyk diýilen ady ýolagçylyk bolan bir ýere gitmeli boldum, şoňa mahrem bolaýym. O ýol gowy, erwet, ogry we jumry we öňküde galtaman bar eken, bu ýok eken, o zatlar ýok. Din zenan maşgala gadyr gymmat berýär. Hatta näme diýär ýanyna goragçy goýupdyr. Ol ýolagçylyga gitdimi diýär, goragçylyga gitmeli. Şol bir adam özüne goragçy tutumsa telahran itilmä diýip hondan mersi bolýar-da. Gowja pikirlerin musulmanlygyny dinimiz zenana şeýle bir gadyr gymmat beripdir. Ýanyna goragçy goýupdyr. Goýa näme şoň ýanyna goragçy bolup durmalymy dama. Bu İslamyň zenan maşgalan çäklendirdi, İslamyň zenan maşgala beren gadyr gymmaty. Emma zenan maşgala gadyr gymmat berilmeýän ýerde näme? Ay 4 tarabyň açyk islan ýerine gidip bermeli zenan maşgala. O islan ýerine bar bermeli, islan bilen gurlaşy bermeli, islan ýerine oturup bermeli, islan ýerine ýatyp bermeli. Şu näme? Soňa bu näme diýip atlandyrýarlar? Zenanyň erkinlik azatlygy, bu zenana berilen erkinlik azatlyk däl. Bu zenanlar isleýişi ýaly ullanmak isleýänden tapan gurrunlary bul. Şonuň üçin musulmanlygyňlar şu mesele gaýrat edelim. Näme boldy? 3-nji şertimiz mahremsiz okuwa işe şäherdaşyna ýolagçylyga daşar ýurda uğratmak bolmaýar. 4-nji şert musulmanlygyňlar bu şert hem erkege de işle hem zenana da işle haram işte işlemek bolmaýar. Mysal üçin spirtli içki satýan dukanyna işlemek bolmaýar. Ya da spirtli içkiler satýan naharhanada işlemek bolmaýar. Ya bir zeranlar salonlarda işleýärler, gaş ütýärler. Bolmaýar, gaş ütmek haram. Ütýäne de haram, ütüp berýäne de haram, ütdürýäne de haram. Şu ýerde işlemek bolmaýar, gazanjam haram. Diýmek musulmanlygyňlar şu aýdyp geçen şertlerimize laýyklykda zenan maşgala işläp biler. Ya da käbir işler bar, awa şol işlerde zenan maşgalan işlemek zerur bolup dur. Diýmek näme eken käbir işte zenan maşgalan işlemeklik zerur bolup dur. Mysal üçin çağa dogurtýan zenan lukman bolmaly. Edil şonuň alakda zenana seredýän lukman zenan lukman bolmaly. Bir zerurat ýagdaýda, çykgynsyz ýagdaýda dünýä gapaşdy diýende onu erkek doktora gitse-de bolýar, tersi bolanda da bolýar. Bu aýry gurrun. Emma adaty ýagdaýda rahatlyk doguruna zenana gitmeli, erkek erkege gitmeli. Bir biçara bolup çykgynsyz ýagdaýda galan bolaýmasa şahil bolmaly.
Ýa-da mysal üçin gyz çaga sapak berýän muallimalar zenan bolmaly. Şonam uly ýaşdaky ýetginjek ulluk ýaşyna ýetenden soň 9-10 ýaşyndan soňra ulluk ýaşyna ýeten hataplanýar, baliga hasaplanýar. Zenan gyz çagaçlara zenan muallima sapak bermeli. Demek nämekin käbir işlerde zenan maşgalan işlemekli hatta zerur bolup dur. Ve ayratin bellep geçmeli zadymyz musulman dogonlar maşgalan eklenji, ijegi, işjegi, geyjegi, yani hojalygyň çykdyjylary erkegiň boynundadyr. Zenanyň boynunda däldir. Maşgalany eklep saklamak erkegiň borjudur. Şol sebäpli zenan maşgala gazanç etmäge borçly däldir. Bir zenan maşgala eger durumşa çykmadyk bolsa, kakasynyň ýa-da erkek dogunynyň ruhsady bilen durumşa çykan bolsa, ýan ýoldaşynyň ruhsady bilen işlemek islese, şu şertlere göre işläp biler. Weýne de öz islegi bilen maşgalasyna öz gazanjyndan harjap biler. Hojalyga kömek edip biler. Emma mecbur däldir. Maşgalany eklemek musulmanlygyň erkegiň borçudur. Elhamdülillahi Rabbil alamin.